Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem زمانی که قبیله بنی Sa'd'da Halime Sa'diye radıyallahu teala anhanın nezdinde iki yaşa yetişti. Halime-i Sa'diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı sütten ayırdı. Sütten ayırdı. Çünkü iki yaşantılar başka gıza ve taam yiyip bildi. Son Halime-i Sa'diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı indi iki yıla çilay düşüptü de. Indi Bibi Amina Mekke getirip teslim etmeli. Halime-i Sa'diye'nin yüreğine xeyli gamginlik geldi, perişanlık geldi. Çünkü Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan ayrılacak delte, bunun berekatlarını, bunun rahmetlerini görüntü. Lihaza Halime-i Sa'diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aldı da Mekke geldi. Mekke gelip, yankı Bibi Amina'nın yanına geldi, dubara uzur diledi. Aytdi ki eger bolsa şul Muhammed'e bana dubara berseniz, kança vakt yine men yanımda gezse, yaşasa, Hop, şu yerde jawan bolsa deydi, men garaşyon, öz oğlum yanak, ondan izafa görüyon. Hop, Mekke'de şu zamanda bir kısım merezem vardı. Hop, mana bir rakam merezem bir yerde var. Merezliktenem amanda kalır deyip hulasa Bibi Amina'nı razı etti. Bibi Amina Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dubara Halime-i Sa'diye'nin eline verdi. Aytdi ki onda rakam bolsa sen bunu yenedem bileğini al git dediler. Ana Halime-i Sa'diye hoşu handan bolup Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dubara kabile-i Beni Sa'da şol çöle alıp geldi. Alıp gelenden son Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hop 3 yaşadı, ondan son 4 yaşadı bir rivayette. Bir rivayette olsa geliyor 5 yaşadı diyor. 4 ya 5. Hulasa kayısı olsa da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mayda o zamanda. Son diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şakkı sadır geldi. Şakkı sadır deyip Hazreti Anas radıyallahu teala anhu Müslim Şerif'te rivayet ediyor. Cibrail aleyhissalatu vesselam asmandan geldi diyor. Geliptir. Ve Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam maydacık oğlanları bilen oynapıyor ekeni. Mayda oğlanların içinden Muhammed'e elinden tutan Cibrail gelip alıp barıp aňrakda yatıran şakkı sadır şuňa aýdylýar. Ýatyryp soň Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýüregini kesen. Yani ýüregini açan, içinden kalıbını çıkaran Peygamberimizin daşary ve bir lahta ganam çıkarıp aňar aty buran. Aýdan ki bil şeytanın hissesi diyen, ondan soň cennetten gelen tagara tylladan içe ab zemzem te Cibrail aleyhissalatu vesselam yaňky Peygamberimiz aleyhisselamın kalbini şustuşu etiyor. Ýüregini şustuşu etiyor. Anondan soň pes dubara ýüregini jaýyna tykyp dubara pes yaňky köküregini tikiyor. Ana şul esnada bolsa maýdajyk oglanlar bu halaty görüyor da yaňky aglaşyp çapalaşyp geliyor Bibi Halimanyň ýanyna. Halime Sa'diýanyň ýanyna çapalaşyp geliyor. Aýtýar ki Muhammed kad kutil, Muhammed kad kutil. Muhammed'i öldürüp gittiler, Muhammed'i öldürüp gittiler. Mayda oglanlar da Bibi Halime'den fawran yaňky perişan bolup öýünden çapalap çykýar. Barsa Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam yerinden turup geliyor otyr. Peygamberimizin yüzü appak bolupdyr, yani gan galmapdyr yüzünde. Şunça korkan ekeni. Hazret Anas radıyallahu teala anhu aýtýar ki, menem Peygamberimizin ýüregini käpile görýötüm de sinesine ýyrtygyň izi bardy diýär. Yani tikiniň izi bardy diýip Hazret Anas radıyallahu teala anhu aýtýarlar. Ana şodu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýüregine şustu şu etdiler, muňa şakkı sadyr diýär. Ana soň o Halime-i Sa'diye sorady Peygamberimizden ki Muhammed näme boldy seniň bile diýip Peygamberimiz Aleyhisselam bolan macerany gürrüň berdiler. Ana soň o Halime-i Sa'diye korkdy. Aýtdy ki bu ajib oglan diýdi. Başga oglanlaryna görä mutafawut yani farkly. Ana bul korkdy da dubara pes şu 4 yaşında ya 5 yaşında tiki her yaňky Bibi Amina inesine getirip teslim etdi. Eger bu rakam korkmasy bolsa onda Bibi Halime teslim etmiyordu. Ana soň Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam inesiniň ýanynda Mekke'de zindagi etdiler ta 6 yaşınca. 6 yaşada son Bibi Amina'nın äri adamisi Abdullah ki Peygamberimizin atası oluyor Medine'de öldü dedik. Ne? Medine'de o yerde defin bolonte. Lihaza Bibi Amina Pygamberimiz alty ýaşan bilen atasynyň kabryny bir görsün hiç bolmasa, atasynyň kabryny bir, meselem, tanysyn ketde jawan bolansoň diýip, Abdulmutallibiň ijazasy bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy Medinä alyp gaýtýar. Abdulmutallibem bar ýanynda, Ummu Aýman ki Pygamberimiziň atasynyň keniziti olam bar. Ana bular Medinä gaýtýarlar, Ýesribdi o zaman ady. Takryban Mekge bile Medinäniň ortasy bir aý ýol-te. Bir aý takryban ýol bolýar. Ýagny 500 kilometr-de. 500 kilometr ýoly söküp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy Medinä alyp geldiler. Atasynyň kabryny, Abdullanyň kabryny görkezdi, zyýarat etdi. Ho, Bibi Aminedem eziz adamysynyň kabryny gördi, zyýarat etdi. Bir aýlap takryban Medinede bular galdylar. Bir aýdan soň dubara ýene-dem azmy Mekge etdi, ýagny Mekgä gitmeklige kast etdiler. Soň bular dubara Mekgä gitmeklige şuruw etdi. Şol owwal ýa ikilenji güni ki bular sapar edip hereket edente, Bibi Amina Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň inesi mariz boldy. Indi ýene-dem Hezreti Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň üstüne bir gynçylyk gün geljek. Ol näbilýär alyny. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýene bir pareşanlyk üstüne geljek. Ýene-dem derdi täze boljak. Ýaňky Bibi Amina mariz boldy. Mariz bolsadam kança gün hereket etdi, sapar etdi. Abawa diýen mantyka geldi, Abawa diýen. Abawa diýen jaýa geldi-de, merizligi beter gaty boldy. Abdulmuttalip ho düýeden düşdi bular, bir düşek haýma ýazdylar şo ýerde, Bibi Aminanyň beter gyzgyny şedid boldy. Hezret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam çünki owaldanam atany hem gören ýok, indi inedem elden gidip barýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam inesiniň üstüne özüni taşlap, inesine dildarlyk etýär ki, Ine, Meni goý kidama terk edama, Maýdajyk oglan häli alty ýaşar perzent ol. Ne atany görüpdir ol, ne, meselen, atanyň mehru-muhabbetini gören ol. Ýaňky Bibi Amina Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama teselli berýöte, Oglum, sen kuwwatly bol, bakuwwat bol, gaýratly bol, hop, sen bir rakam bolma, düşündirýöte, çünki maýda oglan te düşünen ýokdy bul. Lehaza Bibi Amina şo ýerde janyny teslim etdi. Abdulmuttalib kança nefer bardylar, ýaňky Bibi Amina, razyýallahu taala anha pygamberimiziň inesine Abawa diýen mantyka öpüle jeňňellikde, şu bilenem dagystanlyk, öpüle kamil jeňňellikde, Abawa diýen jaýda muny defn etdiler şo ýerde. Defn eden soň indi pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy alyp gaýtjak bolýar, hiç kabrynyň üstünden turan ýok, ýaňky kabryny gujaklap, heýt gitjekdä hullas, inem alyp gidiň diýip maýda oglan-da. Ana soň Abdulmuttalib Ummu Aýmana aýtdy ki, Muhammedi tart sen diýdi, düýä getir. Ana soň Ummu Aýman Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň elinden tartyp zordan alyp baryp düýä mindirdiler. Ana şu rakam halat Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama dünýäde gelente. Allah tebarek we teala-dam Sure-i Zuhada aýtýar-a. Welel ahiretu haýrul leke minel ula. Eý Muhammet, saňa diýe dünýäden görä ahiret ýagşy. Bahatyr ki dünýäde ne sen atany gördüň, ne sen inäniň mehri-muhabbatyny gördüň, ýetim halatda ketdeldiň, merdimiň elinde ketdeldiň. Ondan soň munta, munça azar, ezýet. Pygamber bolandan soňam sen dünýäni özüňe intihap etmediň. Dünýäde saňa näme galdy nä? Ahyret seniň üçin diýip, Allah tebarek we teala ýaňky sure-i Zuhadam aýtýar, Welel ahiretu haýrul leke minel ula. Wakynam şol boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi bi ine boldy, olam alty ýaşynda. Inesini şo ýerde Abawa diýen ýerde gömdüler, gaýtdylar. Garaň indi, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň şyl inesiniň derdi hatda ölinçä ýadyndan çykmady, ölinçä. Häli bu zamanyň perzentleri inäni ýadyndan çykarýar, atany ýadyndan çykarýar. Öldi, bir aýa çile gamgynlyk edip sigirit çekip ýörer. Bir aýdan soň Allahu ekber halas bolýa. Ne ine ýada düşer, ne ata ýada düşer. Şul bir aýda bir defe inäň kabrynyň üstüne baryp bir aýat okyny Huda bilýä perzent. Huda bilýä bir aýda bir defe atany ýatlap yzyndan bir ýüz rupiýa sadaka edende bu zamanyň awlady etmeýär. Amma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 63 ýaşanty, 63 ýaşan hajjatul wedate. Hajjatul Wedadan gelip otyr, lekha sahabeýi kiram bar yzynda, lekha sahaba. Soň diýer, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi Mekgeden Medinä gelip otyrlar-da, hemme sahabeýi kiram lekha o ýerde bar, Pygamberimiz aleýhissalam mesirini agyşdyrdy. Side serekden gidip otyr, düýesiniň jylawyny bu tarap burdy, bu tarap burdy. Indi ashaby kiramam sorabilmediler, çünki itaat etmekde sahabeýi kiram haýran galdy. Pygamberimiz ýoldan adaşdymy, näme boldy diýdi. Amma bazam yzyna düşdüler. Yzyna düşdi, düşdi, geldi, geldi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam özüni Abawa ýetirdi. Abawa diýen mantyka ýetirdi. Düýeden düşdi. Sahabeýi kiram hemmejikler düşdüler, bildiler ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi ahyrin bar enesiniň kabryny zyýarat edip dünýäde-de. Ana soň sahabeýi kirama Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, sizler şu ýerde duruň diýdi. Ýagny şu ýerde duruň, towakgyf ediň. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam bardy, enesiniň kabryna, Bibi Aminanyň kabryna baryp, misli bir maýdajyk oglan aglan pilen ätýär gahardan pilen. Ana şu şekilde oturdy Pygamberimiz. Ýagny mana bu şekilde. Men görkezeýin. Pygamberimiz aleýhissalam atasynyň kabrynyň üstüne 63 ýaşan, ýagny mana şu şekilde oturdy, mana şu şekilde. Şu şekilde ýagny mana şu şekilde. Ýagny matlap bul ki ineden indi dünýäden aýrylyp oty. Ýagny indi dünýäden gitmeklik wagtam bolan. Hajjatul Wadada Sure-i Nasr nazyl boldy, Izaja nazyl boldy. Şul Izajadan bildirdi ki pygamberimiz bildiler indi dünýäden gitmeli bol. Inesiniň kabrynam hatda görübilmiýär. Ondan soň mana bul aýatam nazyl boldy, El-ýewme ekmeltu lekum dinekum we etmemtu aleýkum ni'meti we razitu lekumul islame dina. Ana bul aýatam nazyl boldy Hajjatul Wedada. Bularyň hemmesi nyşanaty ki pygamberimiz indi dünýäde durmaly däl. Ana şonuň üçin enesiniň kabryny ahyryn bar zyýarat edip oty. Misli bir maýdajyk oglan öýkelese nätýär? Ana şu şekilde kelläni eline berip şunda oturdy, pikir edip oturdy. Ana soň ashaby kiram bitakat boldular, hawa yssydy. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna Abu Bekir geldi. Gördi ki şödüp otylar. Abu Bekir şanalaryndan tutup, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam misli ki alty ýaşynda Ummu Eýmen nädip tartyp gidenti? Ana şu rakam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamy Abu Bekir tartyp, ýaňky alyp baryp düýä oturtdylar. Ana şul halty ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam alty ýaşynda enesinden hem juda boldular. Ana soň eneden juda bolansoň Abdul Muttalib muny Mekgä alyp geldi. Mekgä alyp geldi hili şan-u-şöwket bilen, soň awlatlarynyň hemmesini ýygnady. Beste ýygnady, başga agtyklarynam ýygnady. Hemmesine towsiýe etdi ki, indi mundan buýana Muhammede azar bermersiňiz, Muhammede iş buýurmersiňiz, Muhammet meniň oglum, Abdul Muttalib serperestligini öz gerdenine aldy. Başga oglanlaryndan görä muny beter bir fark bilýärdi. Abdul Muttalib hemişe aýtýardy, Muhammet sizler ýan däl diýerdi. Muhammet başga rakam diýerdi. Abdul Muttalib bilendi Pygamberimiz aleýhissalam nä rakamlygyny. Şo maýdalyk wagtyndadam Allah tebarek we teala muňa ehsan we inam edip goýanty, muny merdim bilýärdiler, derk etýän bilýärdiler. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.